Salam el hormatly adamlar. Garaşdan bagly tarap yurdumyzdaki täzelikler hemem habarlary bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şugun Türkmenistanyň prezidenti yurdumyzyň ýaragly güýçleriň belen serkerde başdy. Goşun generaly Gurban Oguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň ýaragly güýçleriň harby deňiz güýçleriň täze binalar toplumynyň we döwlet serket gullugynyň täze binalar we deshalar toplumynyň açylyş dawaralaryna gatnaşdy. Irteger bilen yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň täze binalar we deshalar toplumynyň açylyş dawrasynyň geçirilýän ýerine geldi. Bu ýerde döwlet başçymyz Mehri garşanly, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Toplulyk Geňeşiniň sekretary Amanow yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdyna hatabat berdi. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy. Türkmenistan ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň täze binalar toplumy hem de Türkmenistan döwlet serket gullugynyň täze binalar toplumy dawara açsa taýar. Hatabat berýär Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Toplulyk Geňeşiniň sekretary general Leytenant Amanow. Erken. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlygynyň tagallasy bilen Türkmenistanyň bitaraplyk derejesine we gorunç häzine eýe bolan harby doktrinasyna laýyklykda harby döwlemleriň gorunç hukukynyň berkitilmegine we olaryň maddi enjamyň binýadynyň döwre wagtlaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy, dawara gatnaşýan watan gorukçylaryny şanly waka bilen gutlady. Salam hormatly eskerler hem serkerdeler. Hormatly eskerler we hem serkerdeler. Men sizi garaşlygymyzyň ýetip gelýän şanly 30 ýyllyk bayramy münasibetli we Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň harby deňiz güýçleriniň täze binalar toplumynyň we Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň täze binalar toplumynyň açylmagy bilen ähliňizi gutlaýar. Soňra yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy, täze binanyň toý bagyny kesdi. Soňra yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy, täze binalar toplumynyň dolanýaş merkezine geldi. Deňizçi, harby gullukçy dolanýaş binasynyň enjamlaşdyrylyşynyň, onuň teň gaýra tenliklarynyň we bir ýerde deredilen mümkinçilikleriň ýokary halkara öňlerine doly laýyk gelýänligi barada hatabat berdi. Dolanýaş binasyna serkerdelik dolanýaş bölümi hem de desin nowatçylaryň iş otagy bolup, bir ýerde deňizçi, harby gullukçylar nowatçylygy diýerler. Bellenşýäli dolanýaş binasynyň ähli bölümlerini harby deňiz güýçleriniň serkerdeliginiň hünärmenleri tarapyndan işlenip taýýarlanan maglumat dolanýaş ýürütü programma üçinçiligi gurnaldy. Bu ýerde täçil tehnologiýalar we sanly ulgam elektron kart arkaly hazır deňiziniň giňişligine hereket edýän raýat we harby gämlere gödekçilik etmek mümkinçiligi döredildi. Munyň özi deňiziň kenarýaky bölegine gödekçilik etmek üçin niýetlenilen radiolokasiýon enjamlaryň harby deňiz güýçleriniň söwüşen gämlerine bar bolan teňki toplumlaryň hem de raýat gämleriniň öýüne degişli ulgamlarynyň üstü bilen amal aşyrýar. Şeýlekem bir ýerde sanly ulgam arkaly hereket edýän enjamlaryň emeli hemra aragatnaşyk ulgamynyň kömegi bilen gämleriň deňiz giňişligine ýerleşýän nokady, olaryň ýangyç, ýağ, suw üçinçiligi hem de söwüşen ýagdaý kesgitlenýär. Bolsa dolanýaş nokadyndan harby gämler bilen ýerigderli aragatnaşygy alyp barmaga mümkinçilik berýär. Dolanýaş bölümine alynan maglumatlar toplanýar we olar gaýtadan işlenýär. Bir de ornaştırılan en kamil enjamlaryň bu işleri has ýeňilleşdirmäge hem de toplanylan maglumatlary gassagly degişli ugurlar boýunça iýermäge mümkinçilik berýär.
Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlanan täze binalar toplumynyň duranyş merkezi bilen tanışygynyň barşynda Sanjar Goru gämsiniň serkerdesi onlaýn tertibinde güni aragatnaşyga çykdy. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaraglyşynyň bilen serkerde başlady. Sanjar Goru gämsiniň serkerdesi kapitan Etan Ýazmay. Sanjar Goru gämsiniň belediýeti ösüň ulaplanmak boýunça hadagat bermän, uzat bermän üçin hormat goýmak bilen sizden haýyş edýär. Sanjar gämsiniň serkerdesi ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başladyna gäminiň taýýarlygy, onuň şahsy düzüminiň degişi taýýarlyk işlerini geçirenligi barada hatabat berdi. Şeýleke molla harby deňiz güýçleriniň maddi enjamyň binýadynyň berkitilmegi uğruna döwlet derejesinde alady diýeni üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk sözlerini aýtdy. Döwlet başlarymyza büýük äme ýurdumyzyň deňiz giňişligine, paragatçylygyň, atudalygyň üpçün edilmegine mühim ornuň degişidigini belledi. Bu ýerde gulluk edýän harby gullukçy, ýokary derejeli gulluk we öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek babatda oňun şertleriň düredilmegi üçin ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başladyna tüý sürekden hoşarlyk sözlerini aýtdy. Hormatly bilen serkerde başlaýman. Biz deňizçiler üçin şeýle ajaýyp häzirki zaman binalar we dethalar toplumy gurdurup kullanmaga bereniz üçin size çäksin sag bolsuňyzy aýtýarys. Sizin janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, il ýurt bäxtli, umumy adamzat ähmiýetli işleriňiziň hemişe rowaşlyklara beslenmegini tüý sürekden arzu etýäris. Hormatly bilen serkerde başlaýman. Bundan beri ata vatanı goýarmakda ulysynykda arwalady. Karaşdy, baky bir tarap vatanymyza, nähriwan halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraglyşynyň bilen serkerde başladyna uluk etýär. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly, bilen mertebeli mehmanlar üçin niýetlenen kitapda ýadygarlyk ýazy ýazdy. Şanly waka münasibetli hormatly prezidentimize ajaýyp türkmen halsy sowgat gowşurly. Ýergelene aýtsak, harby deňiz güýçleriniň täze toplumynyň desgalary häzirki zaman binagarlygynyň üzün tejribesine laýyklykda guruldy. Toplumyň çäginde 400 orunluk eskerler ýatakhanasy bolup, onda harby gullukçylaryň amatly din jalmaklar üçin ähli zerur şertler üpçün edilipdir. Aýratynda bu ýerleriň arasaçlygyna, ol ýerde degişli düzgünleriň berk-berja edilmegine möhüm ünserliýär. Bu ýerde döredilen şertler, oýlan mebeller we enjamlar häzirki zaman görkezlerini dogry aýyp gelýär. Munyň özi ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlanan ýol başlygyna ýaýwanlandyrylan we üstünlikli durmuşa geçirilen harby özgertmeleriň, harby gullukçylaryň ýokary derejeli gulluklary we oňoýly din jarşynyň üpçün edilmegine gönükdirýän urkadýar. Bu bolsa harby gullukçylarda watandaşlyk ruhunyň berkitilmegine, olary beýik maksatlara ruhlandyrmakda aýratyn ähmiýetlidir. Harby gullukçylaryň naharhanasynyň gurulşy, onuň enjamlaşdyrylyşy häzirki zaman talaplaryna dogry aýyp gelýär. Bu ýerde azyk öýümlerini talaba laýyk saklamak üçin ýetlenilen öýümçük otoglaryň, ammarlaryň enjamlaşdyrylyşy urduş düzümlere bildirilýän şertlere kybap gelýär. Munyň özi watan gorusçylary, olaryň gulluklary we din jarşary barada garadanyň döwlet siýasatynyň ileri turýan ugrlary bolup durýanyny görkezýär. Naharhananyň arasaçylyk ýagdaýyna möhüm wezipe hökümine garalýar. Ýergelene aýtsak, bu ýerde işleýän aşpezler öz işini ussat harby gullukçylar hasaplanýar. Olar taýýarlanýan naharlaryň tagamly hemde ýokumluk babatda häzirki zaman taraplaryna laýyk gelmegine ünserýärler. Bu bolsa harby gullukçylaryň kada laýyk derejede iýmitlenmeginiň möhüm şerti bolup durýar. Munyň özi harby gullukçylaryň dogry derejeli gulluklary, olaryň dürüs iýmitlenmegi, oňoýly din jalmagy we hünär reýisi bolmaklary ugruna galadanyň döwlet siýasatynyň esasy ugruna öwürlendigini aňladýar. Täze toplumda hereket edýän 240 orunluk okuw binasy häzirki zaman täzil tehnologiýalary sany ulgam arkaly enjamlaşdyryldy. Ýergelene aýtsak, okuw binasyna geçilýän sapaklar Harby deňiz institutynyň talipler tarapyndan işlenip taýýarlanan programma üpçünçiligi esasyna alınıp barylýar. Bu ýerde harby gämleri durandyrmagyň, onuň zerur bolan serişleri bilen enjamlaşdyrmagyň, deňiz giňişligine gözegçi etmeň usullary sany ulgam arkaly kodurýar. Bu ýerde harby talipler hemde ýaş serkerdeler bilim alýarlar. Bu bolsa harby gullukçylaryň hünär derejesiniň ýokarlanmagynyň baş şertini emele getirýär. Şeýleken bu ýerde harby gullukçylaryň beden terbiýe we sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanyp bilmekleri üçin zerur mümkinçilikleri özüne jemleýän açyk we ýapyk sport meýdançalary bar. Harby gullukçylary boş wagtlary bu ýerde bolup sportyň dürli görnüşleri boýunça öýdary bäseşikler guraýarlar. Häzirki döwürde harby gullukçylaryň segişiň taýýarlygy, olaryň häzirki zaman teňkelerini ussatlyk bilen erketmek bilen bir gatarda
olaryň köpçülikden beden terbiyesinde sportun türlü görünüşleri bilen meşgullanmaklary döwrüň mühim talabyna urildi. Şuňla baglanykda harby düzümlerde täze binalaryň tassamalary taýýarlananda döwrewap sport toplumlarynyň gurulmagy mühim wezipe hökümine ketlendi. Bir yerde de bir näçe sport enjamlary yerleşdirilen sport toplumy we açyk asmanyň astynda yerleşen sport meýdançasy harby gullukçylaryň hyzmatynda. Soňky ýyllarda gorun şähertine bolan harby doktrinany durmuşa geçirýän ýurdumyzyň harby düzümlerini ýokary derejeli türgenleri taýýarlamak meselelerini de zerur inserliýär. Bu ýurda alınıp barýan giňmeçli işleriň netijesinde harby düzümlerden ussat türgenleri geçip, olar ýurdumyzda we halkara derejesine geçirilýän sport bäsleşiklerine işe gatnaşýarlar. Munun özi köpçülikden beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň ýaşlaryň şol sanyna harby gullukçylaryň durmuşyna barka çuňur aralaşýanyny görkezýär. Harby deňiz güýçleriniň täze binalar toplumynyň häzirki zamanyň iň kämil enjamlaryny öpüşedilen lukmançylyk bölümi enjamlaşdyrşy babatda ösen halkara ünlülerine doly laýyk gelýär. Bu ýerde harby gullukçylary we olaryň maşgala gydalaryna zerur lukmançylyk kömegini bermek üçin ähli mümkinçilikler bar. Ýa-da döwürde gönnün-göni mehriban arkadagymyň tagallasy netijesinde ähli ýaşdaky adamlaryň, aýratynda ýaşlaryň çepir dörejilik, aýdymsazlyk meşgullanyp bilmeklerini döwlet derejesinde uly ünserliýär. Bu ýerdäki medeniýet öýi harby gullukçylaryň wekillerini açyp görkezmekleri, sunat dünýäsine çuňur aralaşmaklar üçin ýokary derejeli mümkinçilikler bilen üpsedilipdir. Binalar toplumynyň baý kitap gory bolan Döwrewap kitaphanasy we onuň okulga daly bilimini artdyrmaga gyzyklanma bildirýän we çeper edebiýaty höwet edýän harby gullukçylaryň hyzmatynda. Şeýlekem toplumyň çäginde köpügürli sewda dükany kerek edýär. Onu günlük durmuşda zerur bolan öýünleriň köp görnüşleriniň sewdasy gurulýar. Bu bolsa harby gullukçylaryň we olaryň maşgala gydalarynyň hojalyk hajatlary üçin başga ýere gitmek zerurlygyny aradan aýrýar. Munun özem toplumda harby gullukçylar we olaryň maşgala gydalary üçin döredilen amatylyklaryň üstüne ýetirýär. Döwrewap binasy bolan we häzirki zaman täsil tehnologiýalary esasynda enjamlaşdyrylan umum bilim berýän mekdepde harby gullukçylaryň çağalary orta bilim alarlar. Şeýlekem binalar toplumynyň çäginde özüp gelýän ýaş nesillere bilim terbiýe bermegiň häzirki zaman usullaryny özünde jemleýän çağalar wagi hereket edýär. Iki gatly Döwrewap binada körpeleriň wagtlaryny gyzykly hemde peýdaly geçirmekleri, olaryň ilkinji sowat öwrenmekleri üçin ýokary derejeli şertler üpşedildi. Şeýlekem çağalar wagynda bir näçe gurnak otoglary bolup, olarda körpeleriň islegine görä bir näçe urlar boýunça okuw sapaklary geçilýär. Şol wagtyň özünde çağalar wagynda çağalarda zähmet endiginiň ösdürilmegine gönükdirilen toplumlaryň çäreler durmuşa geçirilýär. Bu bolsa körpeleriň sowatly, edip terbiýeli bolup ýetişmegine ähmetlidir. Döredilen ähli amatly şertler üçin bagtyar nesilleriň hoşarlyklarynyň çägi ýok. Bugün çağalar bağının şayady biz açılışının köňlümizde şadyk gülki arka daga arka şelki arka daga arka şelki dağlar kada aladan çin uryandır jang bizde siz çin bahtiyar çağımız güller çarbağımız edyan aladan çin sağ olidit arkada sağ olidit arkada çağlar bağın koynuna akap tervalyar baktı adamlar bile en adam uryar en adam uryar baktı açık kapıyamız bak dire dide pemez her günümüz dolayram sağ olidit atamız sağ olidit atamız gelin gelin oynayalım şayan sayayalım arkadan sağ olsun birlik olup sayalım arkadan sağ olsun birlik olup sayalım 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 birlik olup sayalım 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 birlik olup sayalım ölçmede zamanı yurdumuzla kuvvetli dışarıya ne baktı sizin gülen arkada dışarıya ne baktı sizin gülen arkada sayalım sayalım bülbül olup sayalım. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň täze toplumyna bar bolan binalaryň hataryna ähli amatylyklary özüne jemleýän Döwrewap ýaşyş çağlaryna möhüm orun degişidir.
Bu ýerde 2 tane 3 gatly 60 öýlü ýaşaýyş saýy, şeýlekem ýaş serkerdilerini ýetlenilen 2 gatly umum ýaşaýyş saýy bar. Otoglarynyň yerleşdirilişi gowrandyrylan ýaşaýyş saýlaryna amatly ýaşaýyş we oňoýly din almak üçin ähli zerur şertler üpçünilipdir. Täze jaýlaryň amatlyk derejesine bolşýaly, olaryň binagarlyk çözgüdüne, bile gayretinliklaryna möhüm üns berilipdir. Otoglaryň giňligi, ýagtylygy, olarda häzirki zaman ýaşaýyş saýlaryna bildirilýän talaplaryň bir kemsiz bir jaýdylygyny alamatlandyrýar. Öýleriň giň aşkanalary bolup, olaryň enjamlaşdyryş derejesi häzirki zaman talaplaryna dolu alaýyk gelýär. Munyň özi ýaşaýyş saýlarynyň tasamlary taýýarlanýanna, hormatly prezidentimiziň taşyna laýyklykda öýleriň amatlyk derejesine bolşýaly, olaryň zamanawa ýagdaýda enjamlaşdyrylmagynyň esasy şert hökümine kesgitlenendigini aňladýar. Täze jaýlara göçüp gelmek bagty meser eden harby gullukçylar we olaryň maşgala agdalary bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne döwletimiz tarapyndan üpçün edilen ähli mümkinçilikler üçin ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň birin serkerde başlygyna hoşallyklaryny beýan edýärler. Men Türkmenistan ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň harby gullukçysy Ulu Leytenant Mekam Muhammedow. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly bilen serkerde başlygynyň biz watan gowraşçylary hem de olaryň maşgala agdalary üçin edýän ýagdaýsy aladylary, giň mümkinçilikleri bimeçwer. Anha bugun biz maşgalamyz bilen şu edýän mümkinçilikleriň şaýady bolýar. Hormatly bilen serkerde başlygyny biz deňizçi harby gowraşçylary giň we ýagty otogly, ähli amatlykly bolan täze ýaşaýyş saýyny sowgat berdi. Bu ýaşaýyş saýyny ähli mümkinçilikler gödäňde tutulypdyr. Meniň maşgalamda 2 ogulum bar. Her bir adamla bolşýarlar. Biz hem öz sağlamyzyň geljekde hem özüm ýalak deňizçi harby gowraşçy bolmagyny, parahat watanymyň gowragyny sakdyrjak, edermen watan gowraşçylyk ýetişmeýän ardulap, olaryň biriniň adyny nizam, beýlikniň adyny Deňiz Han diýip at goýdyk. Çünki türkmenne owal ahir ýurt goran gerçekleri watan oglaryna aýratyl hormat bilen garalypdyr. Biz watan gowraşçylary üçin edýän alady üçin hormatly bilen serkerde başlygynyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Men Aýna Muhammedowa, Mähriban arkadamyzyň tagalaty bilen açylýan täze binalar we detkalar toplumynda harby deňiz çygyllykçylar üçin niýetlenen döwrewap ýaşaýyş jaýlaryndan paýly bolmak bagty biziň agdaber maşgalamyzda da meýser etdi. Mähriban arkadamynyň bu sowgady üçin maşgalamyz bolup diýseň begendik. Biziň çağlarymyzyň münasip terbiýelenmegi, bilim almak üçin bu ýaşaýyş jaýynyň golaýynda häzirki zaman çağlar bagy hem de orta mektebi gödeňde tutulypdyr. Nesip bolsa bu ýerde watan söýji, bilimli, edermen, giň göz ýetimli ýaş nesillerimiz kemale gelerler. Olar hem ýurdumyzyň şular ýaly bedewatly ösüşlerine özleriniň münasip goşantlaryny goşarlar. Şu ajaýyp pursatda öz agdaber maşgalamyzyň adyndan Mähriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýar. Mähriban arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Toplumyň çäginde bar bolan ýaşaýyş saýlarynyň we beýleki diskalaryň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagy, dürli gülleriň hemde faýyly baglaryň ekilmegi bu künjüň ekologik ýagdaýynyň üns merkezine saklanýanyny görkezýär. Harby gullukçylar we olaryň maşgala agdalary üçin mukaddis garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk senesine ajaýyp bayramçyk sowgadyna öwrilen bir binalar toplumy harby gullukçylaryň Mähriban watanymyzda bolan bu ýysançlaryny artdyryp, olary täze ýeňişler ruhlandyrdy. Munyň özi arkadaky prezidentimiziň döwlet adam çöňürdiýän atylly şygary baş ýürelge edinýän siýasatynyň durmuş lugamy esasy guradyňynyň nowatdaky subutnamasy bolup durýar. Şunyň ýaly giň we tutumlaryň tutuş ýurdumyzy gurşap almagy Türkmenistanyň ähli urlar boýunça özüşleriň bilinçliklerine tarap önemli gadam rüýanynyň nowatdaky beýanydyr. Sonra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başly bu ýerdäki harby gämi durulgasyna tarap gurady. Harby gämi durulgasyna gämleriň howply durmagy, olaryň ýürüti serişdeler bilen üpçünçiligi, teň ýagdaýyna gödöçi etmek üçin ähli zerur şertler bar. Şeýlekem bir ýerde tolkun saklaýjy ýürüti diska guruldy. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başly Türkmenistanyň Gorunluk ministrliginiň gämleri awatlaş kärhanasyna gurulan täze Deňiz Han atly harby söwüşçüň gäme geldi. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly siziň Deňiz Han söwüşçüň gämesine gelmeňe münasibetli ilkinji gedek Türkmenistanyň döwlet baýdany we Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçlerini baýdan galdyrmaklyga ruhsat bermeňizi sizden haýyş edýär. Ruhsat.
Soňra asman geňişliginde täze gelip gowşan harby uçurlar peýda boldy. Olar bir näçe sylşyrly öwrümler ýerine ýetirdiler. Bu görnüşler harby uçurlara erkediýän uçurmanlaryň ussatlyk derejesiniň ýokarydygynyň habar berýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzda ussat harby uçurmanlaryň dürli düzümlerde gulluk edýän harby gullukçylaryň hünär taýdan kämilleşdirilmegine mühim ähmiýet berilýär. Bu bolsa saýlap alan hünäri boýunça birinji derejelere ýetmäge uly gyzyklanmalary bolan harby gullukçylaryň, harby uçurmanlaryň sanynyň artmagyny üçin edýär. Munyň özi mukaddis garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramyna taýýarlyk görýänliginde hassa möhümdir. Ýakynda döwlet başlarymyzyň täze gelip gowşan harby sewuşan uçurda sine uçuşyny üstünlikli amala aşyrmagy, ýaş harby gullukçylary birinji sepkitleri eýlemege ruhlandyrdy. Munyň özi her bir işte nusgulyk görelli bolýan mehriban arkadagymyzyň ýaşlaryň täze hünärleri ere almagyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Soňra ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy. Türkmenistanyň Gorunluk Ministrliginiň Gemleri awatlaş kärhanasyna gurulan täze Dengizhan atly harby sewuşan geminiň guruluş aýratynlyklaryny senledi. Ýazyrky döwürde ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başynyň tagallary netijesinde harby we hukuk goraýjydarlaryň maddi enjamynyň binýadynyň berkidilmegi, olaryň ýazyrky zaman teňkeler bilen üpçünedilmegi, gorun şäheriyetine eýe bolan harby doktrinadan gelip çykýan wezipeleriň üstünlikli amala aşyrylmagyny şertlendirýär. Bu ýerde dengizçi harby gullukçy döredilen ähli amatly şertler üçin hoşallygyny beýan etdi. Hormatly belen serkadaşymyz, mukaddes garaşsyz şanly 30 ýyllyk toýlanýan ýylyna Dengizhan häzirki zaman töwüşen gemini sogat bermeňiz biz deňişleri hassa buýsandyrdy. Munyň üçin size köp sag bolun aýdýarys. Siziň janyňyz sag, belet başyňa man döwletli tutumlysyň elmizama rowaj aldyň hormatly belen serkadaşymyz. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriň belen serkadaşlygyna gulluk edýän. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Dengizçi harby gullukçylary mukaddis watan gorugyna üstünlikleri arzu etdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Dengizçi harby gullukçylary täze awtoroklaryň açarlaryny goşurdy. Hemde olara uly üstünlikleri arzu edip bir ýerden urady. Arkadag prezidentimiziň ýol başlygyna ýurdumyzyň paragatçylyk, dürüjlük we ötüç ýoly bilen anamly öňe barýanlygyny aýratyn bellemeli. Muňa täze taryhy ýamyň deňsiz taýsy beýik işleri aýdyň şaýatlyk edýär. Bellenşýäli döwletiň we jemgyýetiň durmuşynyň ähli ulganlaryny öz içine alan hormatly prezidentimiz tarapyndan geçirilýän düýpli özgertmeler siýasaty watanymyzyň awadançylygynyň we gülläbetişiniň, onuň ykdysady kuwatyny pugturandyrmagyň we ösdürmegiň, Türkmenistanlaryň hal ýagdaýyny iýigderli ýokalandyrmagyň ygtybarly kepili bolup durýar. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Döwlet serket gullugynyň täze binalar toplamynyň açylyş dawrasyna gatnaşdy. Bu ýerde vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdyna täze binalar toplamynyň açylyşyna taýýarlyk barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Dawarly ýagdaýda döwlet serket gullugynyň täze binalar toplamynyň toý bagyny kesdi. Munyň özi merdana sergetçiler üçin mukaddis garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ajaýyp bayramçyk sowadyny görüli. Soňra döwlet başlarymyz täze toplam bilen tanışyp başlady. Hormatly prezidentimiz halkymyzyň gadymy ýörelgilerine laýyklykda amala aşyrylýan hoşnýetli goňçylyk, paragatçylyk hemde ýöwara ananşma gatnaşyklaryny berkitmek, paragatçylyk söýjülükli daşar siýasaty ösdürmek, şeýlekem garaşsyz baky bir tarap ýurdumyzyň mukaddis çäklerini dost sonluk sergetine öwürmek bagatda watan goraşlaryny möhüm ornuň degişdigini belleýär. Şeýlelikde ýurdumyzda harby we hukuk goraýjydarlarynyň şol sanyna döwlet serket gullugynyň ähli düzümleriniň maddi enjamlaryň binýady berkidilýär. Bu ýerde dolanış merkeziniň işiniň täsil tehnologiýalar esasyna alınıp barmagy, toplanýan maglumatlaryň dürüst bolmagyny, hemde olaryň degişli ugurlarda öz wagtyna peýdalanmagyny üçin edýär. Munyň özi mukaddis gullugyň talaba laýyk ýagdaýda berjay edilmegini şertlendirýär. Serket bölüminiň serkerdesi döredilen amatly şertler üçin hoşallygyny beýan edip, watana ak görekden gulluk etjekdigine gasap etdi. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başyna gulluk edýär. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Bu ýerde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjydarlarynyň ýol başlarynyň gatnaşmagyna maslahat geçirdi.
Onun dowamında milli liderimizin ýol başlygyna ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan harby özgertmeleri üstünlükli durumça geçirmegiň uğurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Harby we hukuk goraýjylaryň ýol başlary ýol başlyk edýän düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, degişi gullyklaryň işine häzirki zamanyň ötün tehnologiýalaryny ornaşdyrmak boýunça döwlet başlarymyzyň ulul beren tapşyryklarynyň ýerine getirişi barada gatabat berdiler. Aýratynda mukaddes garaşdyrylmyň şanly 30 ýylyk münasibetli geçiriljek davrly harby ýörüşe taýýarlyk barada aýdyldy. Harby we hukuk goraýjylaryň maddi enjamynyň binýadyny berkitmek, harby gullukçylary hüner taýdan kämilleşdirmek hemde ýurdumyzyň bitaraplyk derejesine laýyklykda pragatçylyk syýasatyny işçileşdirmek uğruna ýerine getirilýän işler baradaky maglumatlar, hatabatlaryň ödünü düzdü. Döwlet başlarymyza hatabatlar dinläp, ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň ähli düzümleriniň harby gullukçylarynyň şöhratly pederlerimiziň gahrymançylyk ýoluny münasip dowam etmekleri, olaryň watandaşlyk ruhunyň birinde galmagy uğruna zerur tagallalary etmek babatda bir näçe tapşyryklar berdi. Mukaddes garaşdyrylmyň şanly 30 ýylyk münasibetli geçiriljek bayramçyk şäherleriniň aýratynda davrally harby ýörüşiň ýokary guramaçyk derejesiniň üstün edilmegine möhüm üns berilmeliler. Şeýlekem hormatly prezidentimiz bu düzümlere degişli binalar we desgalar toplumlarynyň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmagyň zerurdygyna üns çekdi. Döwlet başlarymyza harby we hukuk goraýjy idaralaryň ýol başlaryna alyp barýan jogapkärlik wezipeleri çözmekde üstünlikleri arzu etdi we maslahat jemledi. Soňra ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň belen serkerde başly, bilet mertebeli mehmanlar üçin niýetlenen kitapda ýadygarlyk ýazgy ýazdy. Şeýlekem toplumda terkezler we olaryň maşgala gydalary üçin ýaşaýyş çaýlary, çağılar üçin oýun meýdançylary, awtolar üçin drolga, bastyrma binalarynyň gurulşyk gurulma işleri ýerine getirilipdir. Merdany sergetçiler hemde olaryň maşgala gydalarynyň ençemesi döwrewap ýaşaýyş çaýlarynyň bagtyar eýleri bolýarlar. Hormatly prezidentimiziň ilkinji nowbatda meniň ähli aladam halkym bolar diýen baş ýörelgesiniň hemde durmuşa geçirýän harby özgertmeleriniň çäklerini bina edilen döwrewap ýaşaýyş çaýlaryna ähli amatly şertler döredilipdir. Ähli amatlykları bolan döwrewap ýaşaýyş çaýlarynyň milli hünärmenler tarapyndan bina edilmegi aýratyn belläliklidir. Täze jaýlara göçüp gelen bagtyar ýaşaýjylar türkmeniň atylly diýip desturlaryna erip toý saçagyny giňden ýazdylar. Täze öýlere göçüp gelen bagtyar sergetçiler we olaryň maşgala gydalary öýler barada taýsy tagallar edip şeýle ajaýyp ýaşaýyş durmuş hem gulluk şertlerini döredip berýän mehriban arkadagymyza sag bolsunlaryny çäksiz alkyşlaryny beýan etdiler. Men Türkmenistan Döwlet Serket Gullugynyň harby gulukçysy Leytenant Döwletmurat Akmuradow. Şanly garaşdyrylmyň 30 ýyllyk bayramynyň öňü ýyrasynda hormatly belet serkerde başymyň gurduran täze harby gullukçylaryň maşgalalary üçin niýetlenen ajaýyp ýaşaýyş çaýynyň almak we oňa göçüp gelmek bagty bize netip etdi. Bize şeýle ajaýyp döwrewap ýaşaýyş çaýyny gurdurup ulanmagy berenlik üçin, sowgat edenlik üçin hormatly belet serkerde başymyna çäksiz alkyşymy aýdýar. Hormatly belet serkerde başymyň jany sag, baş dik bolsun. İl ýurt bäki tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Yaşar baytar elmiste tıktapsan başamaz alkata savaşın şokkasın yaşınız alkışı alkata şokkası alkata sağlaşı yaşı hilmaklıvan alkata la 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 cana aydam kişler la la cana tunga kişler tasa sen nitel nitel ececen yatitala kişvesen nitel nitel ececen Gül vatanın boynuna bağçar, täze sowgat berilen ýaşaýyş çağımız var. Ähli şertler barmynda oýun meýdançasyda iş bile oýnaýar edip biz onda sawaliziz arkada ajyp sowgat berdiňiz. İl ýurduň durmuşyny sapatdan gurduňyz. Bize makap öwrenip hünär elle alarys. Şu atanymyşy biz ýapal bolar. Yergelerine aýtsak, döwlet serket gullugyna degişli binalar we desgalar toplumynyň çäklaryna bar bolan ýatakhanyda sergetçileriň amatly diň jalşyny öpüşe diýen ähli zerur şertler bar. Munyň özi sergetçileriň dogry derejeli gulluklar üçin bolýaly. Olaryň oňoýly diň jalmaklary bilen baglanyşykly meselelere de döwlet derejesinde ähmiýet berilýänini aňladýar. Sergetçileriň naharhanasynyň binasyny ýokumly tagamlary taýýarlamak, azyk önümlerini degişli derejede saklamak aýratyn möhüm wezipe hökümde kesgitlendi. Bir de nahar taýýarlayan aşberler
arkada prezidentimizin bereketli Türkmen saçagatly kitabyny esasy gollanma öwrenliklerini aýratyn bellediler. Bu ýerde hereket edýän Döwrewap kitapxana serhetçileriň hyzmatyna. Kitapxanada dünýä alymyna çuňur aralaşmagy we güň söýün çeper edebiýatyny okamagy zerur mümkinçilikler bar. Şeýlegem bu ýerde hereket edýän sport meýdançalary toplumyň çägine mühim orna eýleýär. Ýokary derejede enjamlaşdyrylan stadionlarda sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak, ýödary bäýteşikleri guramak ornuna ähli zerur mümkinçilikleriň bardygyny belläp, serhetçiler düredilen mümkinçilikler üçin ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlyna alkyş sözlerini aýdýarlar. Toplumyň serhetçi itler üçin niýetlenilen binasyny we ýürüýte meýdançada alabaýlar bilen türgünleşik işleri ýylygydy geçirilýär. Serhetçileriň ýakyn ýardamçylaryna öwrilen alabaýlar türgünleşikleri we ýüňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine getirýärler. Ýergelenä aýtsak, Türkmen bedewiniň milli bayram bilen birlikde şu ýyl ilkinji gezek Türkmen alabaýlarynyň halkara bayramy geçirildi. Onuň çäklerini ýylyň Türkmen edermen alabaý ady bilen bäseş geçirildi. Onu döwlet serhet gullugyna degişli ak kanatly alabaý bäseşiň ýeňçisi diýip ikrar edildi. Munyň özi bu ýerde serhetçileriň itlerini taýýarlamak meselelerini ören jogapkärlik we hemme taraplaryndan esasy çemelişilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen terkerde başlyna şuňky taryhy ähmetli wakalar münasibetli ähli serhetçileriň adyndan ajaýyp haly sowat gowşurly. Mehriban arkadagymyz döwlet serhet gullugyna täze awtoroklaryň açarlaryny gowşurdy we olara mukaddes serhetlerimizi goramakda üstünlikleri arzu edip bir ýerden ugrady. Görünüşýäli giňden ýaýdanlandyrylan taryhy ähmetli wakalar harby we hukuk goraýjylaryň maddi enjamlaryň binýadynyň berkidilmegine döwlet derejesinde mühim ähmet berilýändiginiň aýdyň beýandy urildi. Ene bolsa hormatly prezidentimizin adyna gelen hatlar bilen tanşydýas onu şeýledilýär. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Melikulewич, siziň ajaýyp ýurdumyzda döwlet saparymyň dowamyna maňa hemem Täjikistan Respublikasynyň wekiliýetine bildirilen ören mähirli mihmansuýerlik we aýratyn üns alady üçin size Türkmenistanyň hökümetine we dogunly halkyna şuňur hoşallygymy bildirýän. Siziň bilen Aşgabatda geçirilen oňyn gepleşiklerimizin neticelerinin stratejik hyzmatdaşlyk babaty iki ýurdun özara gatnaşyklarynyň tutuş toplumyny sağlaşdyrmakda we dörejlikli ösürmekde hiltaýdan täze binýat döredennigi gurrun sözdür. Saparyň neticeleri boýunça gol çekilen resminamalar biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk gatnaşyklarynyň hemem köp taraply hyzmatdaşlyk hukuk binýadyny köp derejede berkidýär we bize olaň ýakyn geljegine uly ruhlançlyk bilen garamagy mümkinçilik berýär. Gadalynyň alalaşyklaryň iş ýüzüne durmuşa geçilmeginiň iki halkyň esasy bähwitlerine laýyk gelýän Täjik türkmen gatnaşyklaryny netijeli we uzak möhletligini ösdürmegiň möhüm ýagdaýyna boguljakdygyna inanýan. Biz şuna ýakyn döwür üçin siziň bilen bilelikdäki hereketlerimizin özenini görýäs. Hormatly Gurbanuly Melikulewich, Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň nowatdaky konsultativ dowuşugyny guramakda hemem oň möhüm bölegini umumy sertliğin wajyp çäreleri bilen baýlaşdyrmakda siziň tagallalaryňyz ören ýokary baha münasipdir. Maňa Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň hormat nişanyny gowşurmak baradaky başlanýagyňyz üçin tüýsürekden size hoşallygymy bildirýän. Men bu ýokary syýlygy sevtiň ýurtlarynyň arasynda taryhy däpleri esaslanýan netijeli hyzmatdaşlygy hemme tarapyny ösdürmek boýunça munun beýlegem ihlasly işlemek üçin ul itergi hökmüni kabul edýän. Türkmenistany ýokary derejede geçirilen dowuşuklyň netijeleri bilen şuňur kanatlanýanlygyny beýan edip, özüňiz üçin amatly wagtda sapar bilen Täjikistana gelip görmek baradaky çakylygymy ýene-de bir gezek kanatlanma bilen beýan edýän. Fursatdan peýdalanyp, gadyrly dostum, size tüýsürekden berk jan saglyk we täze üstünlikleri Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk, durnuklyk, rowaşlyk we awdançylyk arzu edýän. Tüýsürekden hormatlamak bilen Emomali Rahman, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti. Bu hatly şeýledilýär. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Melikulewich, siziň belşiňiz ýaly şu ýyl Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasy özüniň döredilmeginiň 20 ýyllygyny belleýär. Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasyna geçen döwürde halkara geňişligine awraýly we depkinli ösýän Sevtiň täze görnüşli birleşmesi hökmünde ikrar edilip, Sevitde parahatçylygy, howpsuzlygy, hemem durnukly ösüşi öpçün etmek işine uly goşunt hoşýar.
Şu şanlı yıllı Tacikistan Respublikasına Şanhay Hizmetdaşlyk Guramasına başlıklık etmek hormaty nisip etdi. 16-17 sentýarda Duşanbe şäherinde Guramanyň şanly sammiti geçiriler. Şundan baglanykda hormatly Gurbanyň Melikulewicz sizi Şanhay Hizmetdaşlyk Guramasına agda döwletleriň liderleri bilen bilelikde başlygyň hormatly mehmany hökmünde bu möhüm syýasy çäre gatnaşmagy uly kanatlanma bilen çağırýan. Gaderli dostum, sizi Tacikistanyň gadymy topragyny mübareklemäge tüýsürekden şat bolaryn hormatlamak bilen Emomali Rahmon, Tacikistan Respublikasynyň prezidenti. Bu hatta şeýle sözler bar. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Janab Gurbanyň Berdimuhammedow, hormatly Gurbanyň Melikulewicz, gaderli doganym, dep bolan mähirli mehman söýürlik bilen göwüne açyk garşylanyňyz hemem ajaýyp awazada Merkez Aziýanyň döwlet başdanlarynyň konsultatiw dowuşugynyň öräni ýokary derejede gurulanyny üçin size we siziň ösüňiz bilen Türkmenistanyň doganlyk halkyna öräni uly hoşallygymy bildirýän. Merkez Aziýada durnuklygy, sevtiň döwletleriniň arasynda dostlugy we ilalaşygy putulandyrmakda siziň işçiň taglalaryňyz dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan giňden ikrar edilendigine aýratynlygy tamaşlaýan. Şundan baglanykda siziň başlangyjyňyz boýunça geçirilen maksatnamalary ören baý bolan nowatdaky konsultatiw dowuşuk ören netijeli boldy we oň aýdyň netijeleriniň doganlyk hemem hoş niyetli goňşuçylygyň müňünliklari uzaýan gatnaşyklary bilen bagly bolan biziň ähli halklarymyzyň düýpli bähitlerine we umytlaryna laýyk gelýändigi gurrun sözler. Awazada Merkez Aziýanyň döwlet başdanlarynyň dowuşugy munyň özi sebitligini gatnaşyklaryň edgiderli putulandyrylmagyna möhüm goşunt bolan hakyky taryhy wakadyr. Ol sebitde ýoly goýulan täze ýagdaýlaryň midemet häsiýetini, döwlet başdanlarynyň putu syýasy erkini hemem özara anlaşmagy we gollugy munun beýlegim güýçlendirmäge, özara bähitli hyzmatdaşlygy giňeltmäge agrarlydyklaryny görkezdi. Siziň başlangyjyňyz boýunça guralan Merkez Aziýa ýurtlarynyň dinanlarynyň dialogy, iqtisady forumy, milli önümlüň sergisi, milli tagamlaryň festivaly we sunugat usatlarynyň bilelikdäki konserti biziň doganlyk halklarymyzyň ruhy ýakynlygyny, depde sorlarynyň meňzeşdigini, şeýlede olaň sevtiň gün tertibini heltaýdan täze mazmun bilen baýlaşdyrmagy bolan ymtylmalaryny dowly derejede ýüze çykardy. Gaderli Gurbanyň Melikulewicz, siziň bilen geçirilen netijeli iki tarapyn gepleşikler strategik hyzmatdaşlygy giňeltmäge hemem köp taraply gatnaşyklary ösdürmäge biziň taýýardygymyzy ýene-de bergedek tasdiklady. Bugün biz özara hormat goýmak, gollaw bermek we hoş niyetli goňşuçylyk ýörelgilerine esaslanan özbek türkmen gatnaşyklarynyň Merkezi Aziýada durnuklygy we rewaçlygy öpçün edip halklarymyzyň bähidine munun beýlegim depkinli ösdüriljekdigini inem bilen nykta bilýär. Pursatdan peýdalanyp sizi özüňiz üçin amatly wagtda resmi sapar bilen Özbekistana gelip görmäge çağırmaga ruhsat ediň. Hormatly Gurbanyň Melikulewicz, size tüýsürekden berkjan saglyk, awadançylyk hemem döwlet işleriňizde täze üstünlikleri Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk we rewaçlyk arzu edýän çuňur hormatlamak bilen Şawkat Mirziýoýew, Özbekistan Respublikasynyň prezidenti. Şugün Balkın vilayatynyň Berket etrawyna mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň öňsýresinde täze gurulan Suw howdanyň açyş dawarasy boldy. Türkmenistanyň Suw howjulugy baradaky döwlet komitetining bu täze döwrewat besgatynyň açyş dawarasy ýokary höwletlige beslendi. Davara Balkan vilayatynyň iltiýilagly ýaşullary, kömüş taşly eneleri, halk köpçüligi, medeniýet we sunugat işgärleri, jemgyýetçilik guramalarynyň hemde habar berişdirýärleriniň wekilleri, şeýlede mehmanlar gatnaşdylar. Vilayatyň Bereket etrawyna gowrumy 18 milyon kub metr bolan Suw howdanynyň ulanmagy berilmegi münasibetli Mehriban akademiyanyň garaşdy hemişe bir tarap Türkmenistanyň merdana Suw howjulugy işgärlerini we ähli owa dähmetkeşlerini iýeren gutlawy golly. Hormatly prezidentimiň gutlagy uly ruhsatlik bilen kabul edildi. Şeýlede çykyş edenler hormatly prezidentimiň Suw ýaşaýyşyň we bolşuryň çeşme saty kitabyna soň ähmeti, soň tygşytly we rezel ulanşy, dörli döwürlerde gurulan Suw desgalanyň taryhy, owa howjuluk ekinlerini suwarmakda, suwarşyň dörli usullarynyň ulanşy hemde häzirki döwürde ulanylýan timsimatlar we öňde waji tejribeler barada giňişen maglumatlar berilýär diýilip belediler.
Çıkış edenler gelecekte bu howdanyň bereket etrafynyň ekrançylyk ýerleriniň meýdany giňeldip, bol gatyl öndürmekde ul ähmetiniň boljakdygyny belediler. Hemde şu möküm hidratsiýaniki desgan gurmaga ähli mümkinçilikler döredip beren hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Soňra welaýatyň bereket etrawyna gurulan howdanyň ulanmagy bermek münasibetli howdanyň guruluşyna aýratyn goşan suw gojalygy işgärlerini hormatly prezidentimizin adyndan sowgatlar goşurly. Dawratmyjlar suw howdanyň ulanmagy bermek münasibetli gurulan bayramçylyk meýdançylygyna welaýatyň medeniýet we sunguly suwatlarynyň aýdym sahly çykyşlaryna ýyly bilen tomaşa etdiler. Soňra mehmanlar täze gurulan suw howdanyň ýanyna bardylar. Ata-babalarymyzdan nesiller geçip, dowam bolup gelýän mukaddes ýol ulguları eýerilip, ýyl teýerlikli ýaşurlar howdanyň böwüdini açyp, täze gurulan howdany suw berdiler. Munyň özi Balkan welaýatynyň bereketli topragynyň geljekde gül-gülzarlygy öwrüljekdigini aýdyň şaýatyga diýen taryhy waka boldy. Şeýlede bir ýerde dawratmyjlar we ýyl teýerlikli ýaşurlar howdanyň suw geýberji desgatynyň guruluşy, oň içinden geçýän suwuň hasabyny sany ulgam arkaly ýöredýän suw ölçeýiji enzamlarynyň işleýişi bilen tanışdylar. Ýyl teýerlikli ýaşurlar we dawratmyşan mehmanlar täze gurulan suw howdanyň dolanýaş binasyna girip, ol ýerde howdany ýerýän we çykýan şeýlede howdanyna toplanan suwuň mukdaryny taýyk ýöretmek üçin gurulan sany ulgamyň enzamlarynyň işleýişi şeýlede howdanyň suwunyň dolanýaşy bilen tanışdylar. Täze gurulyp bolmagy berilen suw howdanyň esasy aýratynygy, bu hidratsiýaniki desganyň sany markaly dolandyrylmagy we gözöçilik edilmegi bilen tapawutlanýar. Şeýlede bu hidratsiýaniki desganyň sany markaly dolanýaş binasy Türkmenistanyň owa hojalyk toplumynyň idara binasynda döredilen sany merkezi bilen bir ulgama birikdirilendir. Şeýlede bu merkezleriň arasynda maglumat alşylmagy we dolandyrylmagy sany arkaly ýerine ýetirilýär. Munyň özi arkada prezidentimiň ýurdumynyň ähli ulgamlaryna şol sana owa we suw hojalyk pudugyna da täze we döwrewap tehnologiýalar hemde sany ulgamy ornaşdyrmak baradaky berýän tapşyryklarynyň dolu derejede ýerine ýetirilýänini aýdym şaýatlygy diýär. Ýurdumynyň garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllyk bayramynyň öňsirasyna welaýatyň bereket etrawyna göwrümi 18 million kub metr bolan täze suw howdanyň desgalar toplumynyň ulanmagy bermegi bugunky taryhy wakalaryň üstüne ýetirdi. Hormatly prezidentimiň ýurdumynyň suw feriştelerini tygyşetli we netijeli peýdalanmak, goşmaça suw gorlaryny döretmek, sany tehnologiýalar ornaşdyrmak barada beren tapşyryklaryna laýyklykda bu suw howdany sany ulgam arkaly dolandyrylýan häzirki zaman hemde döwrewap hidratsiýaniki desgadyr. Bu suw howdany arkada prezidentimiň diýarymyzda suw gorlaryny artdyrmak, ene topragymyzy bereket mekanyna öwürmek baradaky bimeşür tagallalarynyň ajaýyp miwesidir. Bu howdan ata-babalarymyzyň altyna diňäp gelen suwuň her damjasyny netijeli ulanmakda, geljekde bereket etrawynyň ekrançylyk ýerleriniň meýdany giňeldip, bol gatyly öndürmekde ul orun tutjak desgadyr. Howdanyň gurulmagynyň esasy maksady derýanyň aşaky akymyna güýz we gyş döwürlerini suwy toplamakdan, Garagum derýasynyň suw akymyny sağlamakdan we ekin meýdanlaryny suwaş suw bilen bökdönsiz üçin etmekden ibaratdyr. Desganyň taslamasy suw hojalygy baradaky döwlet komissiyanyň Türkmen Suw Ilmi Taslama Instituty guruluşy işleri bolsa, komissiyanyň garamagynaky idara kärhanalary tarapyndan ýerine ýetirildi. Howdanyň bendi we gaçylary ýerli toýunsaw toprakdan garlarylyp, howdanyň bendini suw ýummalygy üçin çagyl çäge garnysy bilen berkidildi. Olaň umumy uzunlygy 7,9 kilometre barabardyr. Bendi we gaçylary garlarmak boýunça ýerine ýetirilen ýer işleriniň göwrümi 2,1 million kub metre we çagyl çäge garnysy bilen bekitmek işleriniň göwrümi 167,5 min kub metre deňdir. Bu howdanyň suwy Garagum derýasynyň 1096 kilometrine gurulan suw alyjy desgasy arkaly getirilip, oň suw geçirjiligi sekundda 30 kub metre, hemde howdanyň suw geýberji desganyň suw geçirjiligi sekundda 10 kub metre barabardyr.
Howdanyň ulanmagy bermegi bilen buğdaýyň 1250 hektaryny, gowaçanyň 800 hektaryny we gan çogunlarynyň 200 hektaryny suw bilen üçin etmäge mümkinçilik dörer. Bu howdanyň işini dolandyrmakda 23 tane hünärmen iş alyp barar. Bereket etranyň durmuş ykdysady ötüşine uly ýardam etjek bu suw howdanyň ulanmagy bermegi münasibetli bayramçylyk meýdançasynyň ýanyna gurnulan Balkan vilayatynyň medeniýet we sunugy dysatlarynyň folklor toporlarynyň çykyşlary, geçmişdäki türkmen durmuşy barada gurrun berýän sahnalar dawaratnazylarda uly täsir galardy. Bir yerde Türkmen owasynyň esasy bede bolan Türkmen agoýlardykiler ata-babalarymyzyň altyna deňäp gelen suwuň her damjasyny netijeli ulanmakda döreden suw ulgamlary, gadymy suw çykarýan guraly bolan jykyrlaryň işläp duran pursatlary suratlandyrlanlar. Meýdançada düýeli kerwen we atly ýigitleriň ýörelşi gurnurly. Bir yerde buğday öňümlerinden taýýarlanan nygmatlaryň taýýarlanyş pursatlar görkezildi. Olaryň golaýyna Türkmen tamdyr ýerleşdirildi. Haly we haly önümleriniň, dokma önümleriniň sergileri bu ýere gelenlerde uly täsir galardy. Ýurdumyň garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllyk bayramynyň öň siratyna, vilayatyň bereket etrawyna täze suw howdanyň ulanmagy bermegi, hormatly prezidentimiziň ýurdumyň suw serişdelerini tyşetli we netijeli peýdalanmak, goşmaşa suw gorlaryny döretmek, ýene toprağymyzy bereket mekanyna öwürmek barada alyp barýan parasatly siýasatynyň hasyl bolýanyna aýdyň şaýatlygy diýär. Bir yerde suw howdanyň gurulyp ulanmagy berilmegi münasibetli owa we suw hojalyk tehnikalarynyn sergisi guraly. Bu sergide hormatly prezidentimiziň ýurdumynyň suw hojalyk ulgamyna ýygy satyn alyp berýän döwrewap, kämil we kuwwatly tehnikalaryna ularyn berildi. Şunun bilen birlikde çörek we çörek önümleriniň gök bakça ekinleriniň şol sany, gawunyň, garpynyň we kädiniň durly görnüşleriniň giň gowurumly sergisine möhüm orun berilipdir. Suw howdanyň gurulyp ulanmagy berilmegi münasibetli geçirilen dawaratnazylar we suw hojalyk işgärleri hormatly prezidentimiziň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler. Çağalar baradaky hemme tarapyn alada ýaş nesliň beden hemem ruhy taýdan sagdyn ösüp ýetişmekleri üçin amatly şertleri döretmek, ýaş türkmen sanynyň bilim, saglyk goraşy bolan hukuklaryny öpçün etmek we beýleki köp sanly aladalar hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň amala aşyrýan durmuş maksatly siýasatynyň aýrylmaz we möhüm ugry bolup durýar. Melim bolýaly hormatly prezidentimiziň kararyna laýyklykda bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ösüp gelýän ýaş durmuş taýdan gollamak, howunarlygy metäç çağalan saglygynyň dikeldilmegine ýardam bermek, olaň bagtyar durmuşda ýaşamagy, hemem olarda watany we palyk, ruhulentlik, arasy ahlaklyk, insanperwerlik, halallyk ýaly belent insan häsiýetleriniň kemale gelmegi üçin amatly şertleri döretmek maksady bilen şu ýylyň mart aýyna howunarlygy metäç çağalary himayet bermek boýunça haýır sahawat gaznasy döredildi. Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyda kılan haýır sahawat gaznasy döredilen gününden bäri kän wagt geçmedigen bolsa, eýem giň meşhurly netijeli işleri durmuşa geçirýär. Goloýda Balkanda, Şowuz we Lewap vilayatlarynyň etrap kemem şäher hassahanalarynyn çağalar bölümleri üçin täze döwrewap enjamlary bilen öpçün edilen tez kömek awtologlarynyň berilmegi muň aýdyň misalydyr. Ýürüte uluglyň açarlaryny şu ýylyň Tomsunyna bu sebäplere iş sapar wagtyna döwlet başlarymyzyň hut özü goşurdy. Meli liderimiziň başçylygyna häzirki wagtda ýurdumyzda çağalan saglygyny goraş ulgamyny ýokary hünärli hünärmenler halkara talaplaryna laýyk gelýän lukmançylyk enjamlar we saglyk goraş serişdeleri bilen eýdigderli öpçün etmek ýurdumyzyň saglyk goraşynyň maddi enjamlaryny binýadyny gyşarnyksyz putulandyrmak hemem ilata edilýän lukmançylyk hyzmatyň hilini ýokarlandyrmak boýunça işler alyp barylýar. Şuň bilen bagly hormatly prezidentimiz paýtagtymyzdaky we vilayatlardaky degişli lukmançylyk idaralaryna howunarlygy metäç näsag çağalara geçirilen dürli operasiýa bejergileri üçin haýır sahawat gaznasyndan serişde bölüp bermek hakyny çözgüt kabul etdi. Bejergi alan ýaş çağalan hemem saglyk goraş ulgamynyň işgärleriniň adyndan melelizirimiz Gurbanuly Berdimuhammedow biziň belent insanperwerlikli döwletimiziň baş baýlygy hemem gowunçy bolan ýaş raýatlaryň saglygy hemem awadançylyk baradaky ýadawsyz aladasy üçin tüýsürekden hoşallyk beýan edildi.
Hormatly prezidentimizin taýsir tagallalary bilen ýurdumyzda bagtyar nesillerimiziň bedeni we ruhy taýdan sağlyşykly ösmegi, sagdyn neslin kemala gelmegi ugruny giň germli işler döwlet derejesine ýoly goýuldy. Gurbany Guly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga metäç çağalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň mümkinçiliklerini peýdalanmak üçin ähli zerur şertler döredilip, kömege metäç näsag çağalary gollugy bermek işleri giň germe ýa boldy. Bu gurda gysga wagtyň içinde ýurdumyzyň welaýetleriniň çağalar hasahanalaryna lokmançylyk awtologary sowgat berildi. Şundan baglanykda paýtagtymyzyň enäniň we çağanyň saglygyny goruş ilmi klinik merkezine, Murat Garif adynaky enäniň we çağanyň saglygyny goruş okuw ilmi merkezine, Bejeriş maslahat beriş merkezine, Daşoz lewap Mara welaýetleriniň enäniň we çağanyň saglygyny goruş merkezine, howanarlyga metäç näsag çağalary birnäçe dürli agyrlykdaky çylşyrymly hirurgiki bejeriş usullary ýerli hunermenlerimiz tarapyndan üstünlikle amalaşdyryldy. Halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň halkara kardiologiýa merkeziniň kardiochirurg lukmanlary paýtagtymyzyň enäniň we çağanyň saglygyny goruş ilmi klinik merkeziniň hunermenleri bilen bilelikde dogo ýürek kemçiligi, garynjygary germeginiň defekti, kesel kesitlemesi bar bolan Balkan welaýatynyň saglygy dikeldiş okuw terbiýeçilik toplumyna terelenýän 7 ýaş 3 ay oglun çağı Parahat Nazurdy we Emel Kan aýlanyş şertlerini garynjygary germeginiň defektiniň plastikasy operasiýasyny üstünlikle amalaşdyrdylar. Çağanyň ýagdaýy operasiýadan soň edilen operasiýanyň gowrumyna we agyrlygyna gawat gelmegi bilen dowly dikeldiş bejerigiden soň ýagdaýy kanagatlaşdy. Lukmanlaryň aýtmagyna görä, çağanyň ýagdaýy kanagatlanarly. Operasiýadan soňky dikeldiş işleri meýilnama laýyklykda kardiolog we pediatr lukmanlar tarapyndan amalaşdyrylýar. Geljekde çağı merkeziň we degişli saglyk öýüniň maşgaly we kardiolog lukmanyň gözegçiliginde bolup, gatnaw şertlerini, dikeldiş bejerigilerini alar we nowatdaky barlyklardan geçmek bilen geljekde sagdyn çağalyň toporuny kesitlener. Bejeriş maslahat beriş merkeziniň hirurgik stomatologiýa bölüminiň lukmanlar toporu tarapyndan Mara welaýat çağalary öýünde terbiýelenýän 2 ýaş 2 aýlyk jagat çağı Selezňowa Nadejda çylşyrymly bejerji kosmetologik operasiýasy üstünlikle ýerine ýetirildi. Şoňunlary hormatly prezidentimizin asly çözgüdüne laýyklykda ýurdumyzyň ýol başçylyk düzümleri edeýin jaşda bolýarlar. Ministrlikler we podoklaryň dolanýyş edaralaryň ýol başçylary awada milli syýahatçylyk zorlugyny döredilen deýinjaş we şipahana düzümleriniň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanyp, deýinjaş pursatlaryny peýdal geçirýärler we saglyklaryny berkidýärler. Bu meselede köpçülikleriň beden terbiýe we sportyň durly görnüşleri möhüm ornuň degişlediği köp ýyllyň durmuş tejribesi suwd etdi. Xadaryň ekologiýa taýdany arasy kenaryna deýinjaş möhümine bolýan ýurdumyzyň ýol başçy düzümleri sportyň durly görnüşleri boýunça ýarşlar guradylar. Halkymyzyň saglygy, adamlaryň bagtyar durmuş üçin zerur şertlerini döredilme hakyna alady Melelizmyzyň syýasatynyň esasy ugurlaryň biri bolup durýar. Melelizmyzyň başlanjy boýunça Türkmenistanyň üstünlikli durmuşa geçirýän özgörtmeleň, milli maksatnamalaryň we ýeri taslamalaryň esasyny döwletimiziň we jemgyýetimiziň baş gymmatlygynyň adamlaryň hakyna ýürelge durýar. Sport we sagdyn durmuş ýürelgeleri bolsa, adamlaryň mümkinçiliklerini dowly durmuşa geçirmäge ýardam berýär. Melelizmyzyň nusgalyk görelmesiniň muny tasdiklaýanlygyny bellemeli. Hormatly prezidentimiziň alyp barýan syýasatyny ösüşiň ekologiýa strategiýasy, ykdysady we durmuş ugurlary jemlenip, olary kabul edilýän wajyp dowlet çözgütleri ýurdumyzda durmuşa geçirilýän toplumlaryň we podoklaryň maksatnamalary bilen utgaşdyrylýar. O döwlet bilen munyň özi adamlaryň iň gowy durmuş şertlerini döretmäge, oň hilini ýukurlanyrmagy gönükdirilenler. Şeýlede soňky ýyllarda halkara ähmiýetli deýinjaş we saglygyny berkidiş merkezi hökmünde aqrar edilen awada milli syýahatçylyk zorlugyny sportyň durly görnüşleri bilen meşgullanmak, türgünleşikleri guramak üçin ähli zerur şertler döredildi. Ýurdumyzyň deýinjaşda bolýan ýol başçy düzümleri özara toporlary bölünip, sportyň durly görnüşleri boýunça gyzykly bäsleşikler guradylar. Türkmenistan hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygynda oňyň durmuş syýasatyny durmuşa geçirýär. Bu syýasatda sport we sagdyn durmuş ýürelgesine aýratyn orun degişlidir. Häzirki wagtda beden terbiýe bilen meşgullanmak barha köpçülikleriň häsiýete eý bolýar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyzda Aşgabat şäherine şoň 11-nji awgustda saat 20-den 12-nji awgustda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa mutlugyny berýän habary bilen tanış bolun.
Balkan vilayetine azken bulutlu hava olup, günün oradan telesekundu 9-14 metre etiyen şemal olsar, hava gecesine 23-28 gradus mayıl, günüdüne 36-41 gradus ısı olur. Ahal vilayetine az bulutlu hava olup, günün oradan telesekundu 8-13 metre etiyen şemal olsar, hava gecesine 19-24 gradus mayıl, günüdüne 36-41 gradus ısı olur. Mara vilayetine açık hava olup, Demiraz günü oradan telesekundu 8-13 metre etiyen şemal olsar, hava gecesine 19-24 gradus mayıl, günüdüne 35-40 gradus ısı olur. Lewak vilayetine açık hava olup, Demiraz günü oradan telesekundu 9-14 metre etiyen şemal olsar, hava gecesine 19-24 gradus mayıl, günüdüne 35-40 gradus ısı olur. Daş vilayetine açık hava olup, Demiraz günü oradan telesekundu 9-14 metre etiyen şemal olsar, hava gecesine 18-23 gradus mayıl, günüdüne 34-39 gradus ısı olur. Paytahtymyz Aşgabatda açık hava olup, günün oradan telesekundu 8-10 metre etiyen şemal olsar, hava gecesine 22-24 gradus mayıl, günüdüne 37-39 gradus ısı olur. Yurdumuz boýunça awgust aýynyň 12-sine magnit hadisesiniň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, häzirki wagtda Thomas Paslynyň dowam edýän ullaryny howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýeti şöhlesiniň adamyň saglygyna ýetirýän yaramaz täsiri güýçlenýär. Bunyň täsiri aýratynam saat 11-den 17-e çenli güýçli bolýar we günüň gyzgyn howry saat 20-e çenli dowam edýär. Şeýle-de howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadadan 7 götürüm artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şundan baglyqda howanyň oňuýsuz täsirleriniň öňlenmek üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy hemem Thomas Paslyna günüň ýeti şöhlesinden goranmak maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlar dötüşleri weslenýär. Ähli ötüşlüň özününde bolsa halkyň bekýidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.